o gelin. O mu adaylanız? O mu zadırık? Oğlan, aylanlar aylanıp börüne maral sowdagarlaryň öýleri nerdeka? Ha? Maral sowdagarlaryň öýleri. Maral sowdagarlaryň köçesi salabi. Maral sowdagarlaryň köçesi aňyrlaýan elek gitmeli bolar. Ýalňyş gelipdi da. Bu o köçe gitmeli minne. Towşanjygmam ýa-da gitdi de. Sen adyň nämedi? Aşy. Aşy? Aşy? Ha? O köçe gelmese towşanjygyň saklaýda akyllyja towşanjyk. Gözden salaýmy ýöne? Suwjaga zatda seredäýdi şuňa. Bala getirin. ýa-da gitdi bu. Rony näşmi çyksaklasaň bolýarly. Bala Ben getirin. bark gelin. Akyllyja bolsanem gelýänçem. Ha. Sag bol. Awal. Tamam var. Erin serederin. Suwam vererin. Gerek bolsa süýdem vererin. Haratma towşanyňy. Ben erin serederin. Bala. Arkaň bolun. Özüm saklar towşanyňy. Bala. Bu gümsüzdigine. Ay be. Ýele saklap berýän ha. Muňa çoxuçugam sepem bolup duray. Näme kanay? Häzir ikimiz gow oýnaýnarys. Ýolbars. Bu oýna ýene matlaşýan. Evet, tosunlar kan. Oldu kan. Oldu. Ne yaptı? Ne mangiyor? Evet, bu kuyuyor. Benim madem mi? Bana ne? Ne yaptın? Evet, ne yaptın? Ne var? Ben diyezin aklımı. Ne? Kıyafet. Hem dolçuk. Stasyon savunmalar. Ne? Bolar şunyaklar. Kullarlık da. Arda kova, toksoncuk. İççalaş. Ne yapıyorsun? Yolur. Toksoncuk. Toksoncuk kendini verdi mi? He? Kovalını gerek. Ben yandı o da hormurdun lay. Gel dur tokson. Ya dadymay. Aşy? Aşy, o towşanjym görasym melkitdi da han towşanjym. Neme men ýaňol neme siziň towşanyňyz bilen gurulýaşdym bilen. Hawa. Olam maga için nökdi. Hawa men hem için nöktüm. Neme gurulýaşdyk. Ol maga aýtdy. Derdim kan meni goýuweriň diýdi. Men hem dedim bilmän onu. Ýolbars ikimiz goýuwerdik da. Neme? O meýdana goýuwerdik. Hawa. Olam mara böküp gitdi de şey izine vurdu. Aşy. Sağ ol. Şeydik gitti. Ay oğlan mesa anany gitdime towşan, men towşan akyllyja bolmaly. Akıllı da da kan onu. Aklın oyunu kana kan ol. O meydana gidecektik bunu mu koymadı? Kıynanma. Neme towşana derek. Size yerine ine. Bu näme? Sizecek. Alın. Yerine. Kıynanma. Alın. Towşana derekçi. Tamam varın. Ava. Neme diyerin? Neme? Ayarlayın. Şimdi kelene towşan getiririn. Ap meni pişkendir. Hey! Sen ap beni sıkama. Oy dedin mi?